Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Yerli tinçler Türkmenistanyň soňky ýyllarda ilan tarasyna bar bolan problemler boýunça häkimetlerden haray soramak, meseleler boýunça açyk pikir alışmak, durmuş ykdysady hatda syýasy meseleler dogrusyna dymmazlyk enlikleriniň giňerli häsiýeti öňäp barýan onaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu tema boýunça syýasy tinçler, intellektual adamlar we adat raýatlaryň söhbetler geçirip ýa-ni ýakyna bu ugurda 2024-nji ýylyň jemlerini jemlediler. Şonu tinçler jemgyýetdäki açyk pikir alışmalaryň ýylyň başlaryna adamlaryň arasyna iki çäk keçigirme we öz başlyk häsiýeti eýe bolan bolsa, ýylyň ahyrlaryna şeýle meýillerin köpçülikliğin häsiýeti eýe bolup başlanyny aýtdylar. Bu maslahatlarda ýurtda bar bolan durmuş ykdysady meselelerden başlap syýasy problemlary, adam hukuklarynyň ýagdaýyna çenli meseleler agzalyp geçilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle meýiller barada ýylyň dowamyny birnäçe gedek habar berdiler. Meselem şeýle habarlaryň birini habarçylary ýylaýyny haçany Abaşanyň prezidenti Joe Biden prezidentlik ýarşyndan çekileni paýtagat Aşgabatyň iri ýokary hujaýlaryny professor mugallimlaryň we talyplaryň arasyna bolup geçen gyzykly we açyk maslahatlaşmalar barada gurrun beripdiler. Şonu Biden'ın prezidentlik ýarşyny vice-prezident Kamala Harris'e geçirmegi Türkmen intelligensiýasynyň arasyna giň goldaw tapdy. Türkmen sosial media ulunçylary Russiýada opozisiýa lideri Aleksey Navalnyň sibir türmesine aradan çykmagyny, Türkiýede geçirilen saýlawlary ara alyp maslahatlaşdylar. Soňky wagtlarda bolsa Siriýada Asad rejiminiň çöküşi Türkmen jemgyýetine gyzykly söhbetleriň baş temasyna urilýär. Ýurt raýatlary Asad rejiminiň çöküşine syn edip zulüm bilen awat bolýan adamlaryň soňunyň berwat bolýanyny aýdýarlar. Türkmen jemgyýetine gender deňligi, seksual erkinlik ýaly tabu hasaplanan temalar hem soňky wagtlarda raýatlaryň arasyna giňden aranyp maslahatlaşýan temalary urilýär. Sosial ulgamlarda medeni hukuklar, milli kimlik bilen bagly meseleler hem gozgulýar. Ýa-da dünýä türkmenleri gepleşiginiň fevral aýyna efire berilen sanlarynyň birini TikTok ulgamyny dil meselesini gozgap çykyş edýän adamlaryň aradalary gün tertibine getirildi. Şonda ýaşar Türkmenistanyň döwlet diliniň ähmiýetini ündü çekip iş ýerlerine, kärhanalarda türkmen diliniň ulanylmagy barada çykyş etdiler. Şoňa meňdeş misallar boýy açyk söhbetler zeran hukuklaryna bagyşyp hem geçirildi. Çağa terbiyesine bagyşyp hem geçirildi. Şeýle temalar Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini hem öňe saýlanýan temalaryň hataryna gelýär. Umuman aýdylanan synçlar we intelligensiýa wekilleri türkmen jemgyýetine soňky wagtlarda inkar edip bolmajak derejede öz akymlaryň açyk pikir alışmalaryň, raýat ýetişçiliginiň we raýdaşlygyň ýokalynyp barýanyny aýdýarlar. Dünýä türkmenleri programmamyzyň bu sany hem jemgyýetde ýoň bolup barýan raýat raýdaşlygyna baglanýar. Şeýle meýiller näme sebäpden möhüm? Sebäbi Türkmenistanyň hökümeti ýyllar boýy adam hukuklaryny basgylamakda, özüge pikir basyp ýatyrmakda, söz azatlygyny, pikir azatlygyny, raýatlaryň öz pikirlerini beýan etmek azatlygyny basgylamakda tanqid edilýär. Şeýle tanqidlaryň fonuny soňky meýillere syýasy maýlama alamatlary hökmüne seredip bolarmy? Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bu mesele dogrusyna öz pikirlerini paýlaşdy. Hudaýberde Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda hususan 2024-nji ýylda türkmen jemgyýetine giňerme eýe bolup barýan açyk ýa-da ýarym açaçan pikir alışmalary, erkin pikir alışmalary ündü çekip gelýärler. Şu meýiller barada habarlar dinleriňizde, eşleriňizde size nähili pikirler dörýär? Meni bu arada gaty oňun pikirler dörýär. Sebäbi şol pikirler hökman bolmaly. Jemgyýetde türkmen jemgyýetiniň şuňky talapy şeýle. Sebäbi türkmen jemgyýetiniň uly bölegi öňkü döwürde meselem aýdaly Türkiýede hem beýleki ýurtlarda zähmet migrantlary bolup işleýärdiler. Iň aktiv gatlyk, iň işe yaramly, iş başaryan adamlar daşary ýurtlardadyr. Indi şolaryň öýrleri darylly. Häzirki wagtda Türkiýede işleýän türkmen migrantlaryna mümkinçilik gaty az. Şonuň bilen birlikde Russiýada mümkinçilik asla ýok diýen ýaly beýleki günwatar ýurtlary öz serhetlerini barha berkidýärler. Şonuň bilen birlikde Amerikanyň Birleşik Ştatları da täze ýyldan, ýagny Trump'yň prezidentlik möhletini başlama bilen o ýerde de şol mesele berkejek. Men diýjek bolýanym, dünýäde köp zatlar gören hem işläp başlan adamlar häzir ýurda jemlenýärler. Şol uly güýji ýerlikli peýdalanmak üçin, şol uly güýjüň nähilidir bir ýerden büyüsmezlik üçin şu tagallalar gerek, şu maslahatlar gerek. Şonuň üçin men muny oňyn ýagdaý diýip hasap edýän. Türkmenistan aslında global koronavirus pandemiýasy ýa-da ýurdun
tugun ortaýyklarına bolup geçen TV haratat döwrüne 5 ýyl bol jemgyýetde raýat raýdaşynyň güýçlürim jemgyýet hökmüne kämilleşmek bar bolan meseleleri häkimetleriň öňüne dile getirmek hyjularynyň finansyklarynyň artyp başlandygy barada pikirler ortaga atylýar. 5 ýyl bolup geçen wakalar türkmen jemgyýetiniň kämilleşmek prosesine nähili täsir etdi we şunu bolup geçen wakalar bilen baglanşygy barmy siziň pikiriňizçe? Elbetde jemgyýetde nähilidir bir kynçylyk bolsa jemgyýet aktivleşýär. Jemgyýet şoňa garşy agzerlikde görüşmek ukybyna eýe bolýar. Ol 5 ýyl mundan öňki koronavirus pandemiýasy döwründe de şeýle boldy, soň kynçylyklar döwründe de şeýle boldy diýmek. Häzirki döwürde de jemgyýetiň öňünde şeýle kynçylyk bar. Esasan ykdysady kynçylyk, halky milleti iş bilen üpçün etmek, hem olara yeterlik aýlyk haklaryny bermek. Şu meseleleri çözmek üçin hökümet suratda aýdynlyk pikir alışmak gerek, öz pikirini aýtmak gerek. Ine şol aktivligim jemgyýetiň janlanmagyna, öz problemlaryny aýtmagyna sebäp bolandyr diýip pikir edýän. Biziň gurun edýän şeýle meýillerimiz häkimetler üçin nähili giňişlik açýar siziň pikiriňizçe? Ýa-da şeýle meýiller häkimetler tarapyndan belli bir derejede wehim hökmüne kabul edilýän bolup bilermi? Häkimetdäki toparlara elbetde ol giň. Giň çäkde şoň üçin häkimetdäki toparlara iki nukdaýlardan seretmek gerek. Birinciden häzirki prezidentiň işi goýan adamlary hem şonuň tarapdarlary. Olar şu prezidentiň bolmagyny, şu siýasatyň ýöredilmegini isleýärler. Şu siýasaty hem talap edýärler. Beýleki tarapdan iş başarýan adamlar hem jemgyýetiň ýagdaýyna düşünýän adamlar. Biz 90-njy ýyllaryň başlaryna agzerlik halk hereketine başlanmazda demokratik pikirleri öňe sürünmizde meni şu döwürde KGB diýilýärdi. Milli Howpsuzlyk Komitetine çağırıp gurrun geçirdiler. Şonna bir KGB işgäri guruluşyp men bilen sen bu ýurda köçä çykdy. Köçä çykandan soň siz gaýrat ediň. Ýurda demokratik hökman gerek diýdi. Ýagny köçä çykandan soň ol başgaça guruldy. Şolar ýaly hökümetde de iki bölek adamlar var, iki topar var. Şonuň iş boňarýanlary hem ýurdun abadanlygy barada pikir edýänler. Olar jemgyýetçilik pikirlerini gollaýarlar, şonuň tarapyndan şoňa ýardam etmek isleýärler. Ýöne gönüden Berdimuhammedowyň arkasy bilen wezife alan adamlar, olar diňe Berdimuhammedowyň siýasatynyň ýöredilmegini dogry hasap edýärler. Beýleki pikirdäkileri bolsa nähilidir hökümeti hükmavandıryan şert hökmüne barýarlar. Türkmenistanda media giňişiniň hem giňäp barýanyny görmek bolýar belli bir derejede. Elbetde häzirki wagtda bu giňişlikde esasan hökümetçi habar saýtlary agylyk edýär. Ýöne olar hem wagtal döwlet mediasynyň darçylygynyň çykyp öňler ýurdun media giňişligine asla agdalmadyk habarlary berip bilýärler. Siz ýurdun media giňişligine özgörüşlere garaşýaňyzmy? O ýerde bir uly özgörüşlige garaşmak kıyın. Ýöne hakykatdan hem soňky döwürde türkmen metodyny bir okaryaly göze ýeýän zatlar bar. Meselem tarih barada, sunugat, edebiýat hakda hem adamçylyk gatnaşyklary barada bir nähilidir bir siýasata daxil bolmadyk, ýagny Berdimuhammedowyň ýöredýän siýasatyna täsir bolmadyk ýöne adamçylyga gerek bolan makalalar bar. Şol makalary men özüm okuyan, ine şol özgörüşlükler bir neme artsa, bir neme köpelse, aýdaly gazetiň meselem 4 sahypasy bar. Şonuň goý bir sahypasy prezidenti öwgi hem şonuň suraty bolsun. Galan 3 sahypasyny milli meselelere, yerli meselelere gönüp dursalar, ol goýulardy. Şolar ýaly özgörüşlügiň bolmagyna garaşýan, elbetde 100 ura düýpli özgörüşlük bolar diýip tamaýdym bok. Indi Hudaýberdi siz sözüňiziň başyna hem belli geçdiňiz ýöne şu ýerde bir aýratyn soraw hökmüne şu mesele täzeden gaýtadan dolanyp gelsek, ýagny ýurdun daşynda bolup geçýän wakalar aýratyn hem soňky wagtlarda halkara giňişligine, halkara arenasyna täsir günýän ýaly bir ýetgeşik täzirlikler bolup geçýär. Şular ýurdun içinde jemgyýetde nähili täsir döredýär. Ýagny jemgyýetde bolup geçýän soňky evolýusiýon wakalar, ýagny şol daşary ýurtlarda bolup geçýän wakalar bilen baglanşykly bolup bilermi? Birem ýurdun döwlet mediasyna halkara habarlar berilmeýär. Meselem dünýä giňişligine bolup geçýän çakmyşlyklar ýa-da şoňa meňdeş habarlar berilmeýär. Siz nähili görýäňiz? Daşary ýurtlarda bolup geçýän wakalar ýurdun içine nähili täsir edýär? Ýurt şol wakalary hökman
sıyımlayan bolmaly. Bizde bir nakıl var. Ýagny balygyň özü suwda da bolsa gözü gyrda diýe. Şolar ýaly Türkmenistanyň nazary pikiri daş töweregini. Ne şo bilişimiz ýaly bolaýda Siriýanyň prezidenti Başar Asad öz prezidentlik kursyny taşlap Russiýaga gaçyp gitdi. Şol ýerde ilkinji beren interwýusynda ýagny ilkinji aýdan maglumatyny prezident bolan döwrümde men hiç wagtda prezidentden çekilmek barada pikir etmädim diýip aýdýar. Ýöne wagt geldi ol şol prezidentlik wezipesini taşlamaly boldy. Öň bakylyk diýip kabul eden wezipesini taşlap ýurtdan çykdy. Şonuň bilen birlikde Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuda ören ýowuz bir Russiýanyň prezidentiniň diktatorlyk sütemi nägile de bolsa her bir sütemiň soňunyň gelýänligine jemgyýet düşünýär. Şu zatlar Türkmenistana gönden göni täsir edýär. Beýleki bir oňoýly tarapy meselem täzirden Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna Trump prezident bolmaly. Donald Trump häzirki prezidente garanyňda ol keskin, şoň bilen birlikde de talap etmegi, berk aýtmagy başarýan adam. Hut şonuň prezidentliginiň öň ýanyna eýen Türkmenistan Amerikadan bolan işgörler üçin ýoluň açyljakdygyny aýdýar. Öň şeýle habar ýokdy. Ine görüşimiz ýaly Trump'yň prezidentlik wezipesine başlamagynyň öň ýaly Türkmenistan şular ýaly oňoýly maglumaty aýan etdi. Ne görüşimiz ýaly dünýäde bolup geçýän zatlaryň ählisi Türkmenistana gönüden göni täsir edýär. Şeýle meýiller 2025-nji ýylda nähili dowam eder, öňümüzdäki ýylda nähili dowam eder. We şeýle meýiller evolýusiýa arkaly ösüp kämilleşip gurumoçlukly häsiýete urup bermi? Men gödüňine tutýanym şol açyk pikir alışmalar diýdik, syýasy üzüňölükden, syýasy doňoklukdan ýa-dowluk diýdik, öz meselelerini raýatlaryň ýekelikde ýa-da köpçülikleýin arzyşgaýatlaryny häkimetlere beýan etmekden çekinmezlikleri diýdik. Indi şu meýiller soňu bilen gurumoçlukly häsiýete urup mi? Raýat jemgyýeti şu urda nähili wezipeler öýdüsin almaly. Sen ýa-ni bir sözüňde şu evolýusiýon ösüşdiýdiň ýagny hayal-hayaldan ösmek. Egerde Türkmen jemgyýeti şol evolýusiýon ösüşi nazarda tutup bilse, ol ýurt üçin, halk köpçüligi üçin ören bähitli bolar. Hökman şonu nazarda tutmak gerek. Evolýusiýon ösüşi. Ýöne onun artyk meselem geljek ýylda planlat bolar diýip öňünden aýtmak kıyın. Sebebi siyaset, onu da siyasi atmosfera, yani dünya derejesinde siyasetin barışı sonku yıllarda, sonku wagtda gaty çalp özgörýär, hem bir garaşylmadyk ýagdaýda bolup geçýär. Bir edil plan diýer ýaly birden özgörýär şu zatlaryň bary. Şonuň üçin öňünden bir çaklama aýtmak kıyın. Ýöne ýeketek isleg hem arzu şol başda aýdyşyň gali. Evolüsyon ösüşü, evolüsyon özgörüşlükleri yol açılsa, şuna mümkünçülük döredilse, şol jemgyýet üçinem, döwlet üçinem, halk üçinem ören ähitli bolar. Yani halkara gatnaşyklarda meselem Türkmen hökümeti nähili ugurlary eleri tutar siziň pikiriňizçe? Meselem Russiýa bilen gatnaşyklar bar, ýa-da Günbatar bilen gatnaşyklar bar. Meselem transmilli taslamalar var, hazır üstü taslama diýdi, ýa-da Awganistan, Hindistan gazy geçirici taslamasy diýdi, ýa-da meselem halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk bar. Yani Türkmenistan meselem Türkiýe gurama agza bolmany gelýär. Şu ugurda öňe gidişlik bolar meselem öňümüzdäki ýylda. Egerde halkara gatnaşyklary barada aýdylanyna, meselem Türkmenistanyň öz sınalýan borçlary, şonuň bilen Türkmenistanyň gol çeken borçlary bar. Meselem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurmasy bilen baglanyşykly gol çeken şertnamalar bar. Şolary hötte gelmek, şolaryň talaplaryny berjaý etmek meseleleri bar. Meniň pikirimçe bir iki tapgyrdan ibaret bolar. Birincisi şert bilen baglanyşykly. Egerde Russiýa häzirki siýasatyny bir näme gowşatsa, iň gowşuha Putin öz wezipesinden çekilse ýa-da başga bir siýasatçy Putiniň ýerine prezident bolup Türkmenistana basyşyny azaltsa, onu Türkmenistanyň siýasy durmuşyndaky özgörüşlük gatyçal özgörer. Meselem Türkiýe ýa-da Günbatar ýurtlaryna gaz çekmek hem beýleki ykdysady meseleler barada Ursiýetiň häzire çenli Türkmenistanyň öňüne goýup gelýän şäklendirmeleri aradan aýrylar diýip pikir edýän. Ikinji bir tarapdan dünýä jemgyýetçiliginiň talapy bolup durar. Meselem egerde dünýä jemgyýetçiligi Türkmenistanyň ýeterlik talap etmese, onu Türkmenistan ol mesele seslenmän biler. Meselem şu gepleşigimiziň başynda biz
Covid pandemiyası barada aýtdyk. Bütün dünya saglygy goruş guramasy Türkmenistanyna boldy. Şol pandemiýa döwründe ýöne Türkmenistanyna şol belanyň bardygyny şol gurama açyk aýdyp bilmedi. Ýagny şol gurama Türkmenistany ören bir layal, ýagny bir hiç bir talapsyz şemeleşdi. Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasy, adam hukuklaryny goruýuçy guramalar hem beýlekiler, egerde Türkmenistanyň öz talaplaryny artdyryp başlasalar, onu bir iş janlanar. Egerde olar Türkmenistany layal şemeleşseler, ýagny farksyz garasalar, onu bu işler şu geçip barýan ýyldaky ýaly hayal ýagal ýagdaýda dowam eder diýip pikir edýän.